Ulamalar aýdypdyr ki bu dünýä imtihanga bolýar diýipdir. Bu dünýä her bir eklerimiz iberildik bahatyry imtihan üçin, bahatyry sine üçin. Hiç bir eklerimiz hem bu dünýä tamaşakarlyk etmeklik üçin gelen däl. Şonuň üçin ulamalar aýtýar ki bu dünýä imtihangadyr diýär. Her bir eklerimiz ki şol dünýä gelipdir, fakat bir imtihan üçin gelipdir. Fakat bir sine üçin gelipdir. Bu dünýä aramga däl diýipdir. Ki bizler bu dünýäde hemişe aram alsak, ol däl. Bu dünýä fakat bir imtihanga diýipdir. Maksadi zindagi Allah Tebarek ve Teala'nın bendeçiligi diýipdir. Ki bu dünýäde bizler zindegarlyk etýärys. Asıl maksat zinde bolmaklygymyzdan, asıl bu dünýäde maksat zinde gezmekligimizden Allah Teala'ga bendeçilik etmeklik diýipdir. Peşonu üçin onda bizler bu dünýäde Allah Teala'ga bendeçilik etmeli. Ve maksadi hayat Allah Tebarek ve Teala'nın yadı bolýar. Bizlerin dindegarlygymyzdan maksat näme? Allah Teala'ny ýatlap ýörmeli. Allah Teala'ny ýadyny hemişe bizler dilimizde goýmaly. Allah Teala'nın zikrini hemişe dilimizde goýmaly. Hiç wagt Allah Teala'ny ýatdan çykarmaly däl. Maksadi hayat, maksadi diriçilik onda şol eken ki bizler Allah Teala'ny ýatlamaly ekenik. Bende ol bolýar diýipdir. Onda bendeçilik ba bolsa diýipdir. Bende o şekilde adam bolýar ki onda bendeçilik bolsa. Zindagi berai bendegi diýär. Zindagi bi bendegi şermendegi diýär. Zindeligiň ölüp fakat bir bendeçilik üçin gelen bizlere. Zindagi bi bendegi şermendegi. Ol zindeganlygy ki bendeçilik bolmasa, onuň öňünde bir şermendelik bolmaly diýär. Şonuň üçin onda ulamalar aýtdyr ki, bende ol adam bolýar, bende o zat bolýar ki onda bendeçilik bolsa diýipdir. Bendeçilik bolmasa, bir bendede ol bende dogry bende däl eken, ýaxşy bende däl eken. Bir qaryn adamdan sorapdyrlar ki olaryň sakallary agaran, saçlary agaran, ondan sorapdyrlar. Sorapdyrlar ki seniň ýaşyň kança, seniň ömrüň kança? Onda ol garry adam aýdypdyr, meselen sakaly agaran, saçy agaran baba aýdypdyr ki, meniň zindegarlygym bir 10 ýa 12 ýaşandyryn diýdi. Meniň ýaşym 10 ýa 12dir diýdi. Soran adamlar hayran galyp sorady diýär, ajaba adam ekeniň sen? Seniň sakalyň agaran, saçyň agaran, sen ýene 10 nädip ýaşadyň sen? Sen nädip 12 ýaşadyň sen? Senin ýaşyň 60 emeň diýär, 70 emeň diýär, 80 emeň diýär. Sen 10 ýaşadym ýa 12 ýaşadym diýip aýtýarsyň. Onda aýtdy diýär, men şu günahları göberenim bir 10 ýyl ýa 12 ýyl bolandyr diýdi. Men günahları terk edenim, günahları göberenim 10 ýyl ýa 12 ýyl bolandyr. 10 ýyl 12 ýyldan awaldaky zindegim goýaky bir zindegilik däl ýa-ni olundy diýdi. Indi şu 10 ýyl 12 ýyldan bäri zindegiligim maňa zindegilik görünýär diýdi. Ana şonuň üçin men ýaşym 10 ýa 12 diýip aýtdym diýdi. Gara onda musulmanlar, ýani insanyň zindegarlygy bendeçilik bilen bolýar eken. Bendeçilik näme bilen bolýar eken? İbadet bilen bolýar eken.